Karoçe bir çagaçyk ylgap gelýär mollanyň ýanyna. Molla aga diýýär, ine diýýär, pylan aga diýýär, aýrylypdyr diýýär, şony aýdyp beräýiň zat diýýär. Aý bu molla-da alýa-da göni ýaňky işi dagy alýa-da göni gygyrýar-a, adamlar eşitişiň welin halaýyk pylan Juma ussa dünýeden gaýtdy, Juma ussa dünýeden gaýtdy, adamlar eşitişi welin Juma ussa dünýeden gaýtdy diýen boldy. Her kim bu ussada demir kakyp maşyn geçip işläp dur diýýär dara. Näme diýýär? Juma ussa diýip gulagyna eşidilýär dagy, Juma ussa dünýeden gaýtdy. Ýaňky tyň-tyň sesine başga biri diýýän bolamasyn wagt diýip durýar. Demir goýýar. Adamlar eşitjek bolýan Juma ussa dünýeden gaýtdy, Juma ussa dünýeden gaýtdy diýýär. Ýaňky molla klusa zyňýar agam. Ylgap gelýär molla ýanyna. Ýaňky molla, Molla, Men ýogaldy diýip durma sen o diýýär. Men öldi diýip durma diýýär men. O näme öl men bar o diýýär. O men bar diýýär. O diýýär. Onda men ne ýalňyş eşitdim habat diýýär. O näme sen maňa öldi diýip durma diýýär. Bar o düze dogryň diýýär. Gapyda telpekli adamlar dograr diýýär bilenmi? Düze dog diýýär. Morda näme etsem gapyda aljyrap dur diýýär. Bar o näme etsem şony proýekt diýýär. Adamlar üýşer häzir diýýär. Ýa morda aljyrap näme üçin ben? Aý Jumajan sen üçe taýýar bolaý.